Mhm. Bolar men başlanam. Assalamu alaykum, hormatly ýurtdaşlar. Saparaga salamu alaykum. Waalaikum Halmurat. Bowmuşsun. Şükür. Özüňem sağ Buyur. geldiň bu watana. Owo, döwlet ýokup geldik Halmurat aga. Giýje ýatman. Owo. Gündüzde mine siziň eliňize düşdük. Owo. Buyur Halmurat aga. Ýama saparaga sen geçen soraw jogap güni wagty wajyp meseleň üstünde durup geçdiňizde kemeýnikini. Türkmenistanyň topragyny degişli mesele näme üçin? Şu 140 ýyllap Türkmen halky öz topragyny eýe çykyp bilenat, onuň sebäpleri bar edi. Ýa düýp sebäpleri bar edi. Ýöne onu hemmejini açyp görkezmek üçin ýa halka düşündirmek üçin elbetde wagt talap edýär bir topardaglaryň üstünde. Ýanadan durup geçmeli ýa bir topardady gaýtalap düşündirip bermeli halkymyz dogry biler düşünür ýaly. Şoň üçin çuwunkun şol olmuk eden kemine bilen soraw jogapdaky çykyşyňyzyň dowamy diýip ýurtdaşlarymyz kabul edip biler. Indi bärde tapara şol başlanýan zadyny Niýaz şol 2004-nji ýylyň 1-nji noýabryna güýje girden ýer baradaky kanuny bar da Türkmenistan. Owo. Şoň öň ýanyna indi biz SSR zamanyny alyp gaýtsak, şol ýer ozal bilşimiz ýaly ol halkozlary, sawkozlary degişli ýöne düýbi döwletiň otaýda da halkyň zady ýok. Malum özüninkide halkozyň ýa sawkozyň ýerim şoň ýaly döwletiň. Şol 1990-njy ýylyň 28-nji awgustyna Türkmenistanyň parlamenti Türkmenistanyň öz başdaklygy barada karar kabul etdi, ýa-da etdi öz başdaklygy. Bu şaýtda suverenitet. Garaşdyrlykda öz başdaklyk. Ine şondan soňra şol iş mümkin boldy 90-njy ýylyň oktýabryna, näme üçin oktýabryň 12-sini oňa da men ştaýda halkyň bilmeýän zady bar jogap berer. Näme üçin şo ýer baradaky kodeks 90-njy ýylyň 12-nji oktýabryna girdildi ýa halka aýan edildi. Ol hem şol Niýaz özüne siýasy açyk gazanmak üçin ýa özüne siýasy körabry gazanmak üçin ene beren arazylygy ýa halka götürilen kempudy boldy. Näme üçin? Şo ýylyň 27-nji oktýabryna Türkmenistan özüne prezident saýlady. Ene şoň öňe syrasynda bizim parlamentimiz şu karary kabul etdi, Türkmenistanyň ýer kodeksini. Ondan aňyrdy 91-nji ýylyň maý aýyny Türkmenistanyň ýokary sowetiniň kabul eden karary. Ol eýem SSR-iň ýykyljagy görnüp dur, hemme döwletler öz ýani garaşdyrlygyny eglan edip başladylar. Türkmenistan hem iň soňky bolup garaşdyrlygyny eglan etdi. Ýa iň soňky ýani 14-nji respublika bolup. Ine şonu ol mejburi ýagdaýda halky bir az köşeşdirmek üçin ýa ağlamak üçin ine biz size yer berjek, ine käreni ol bi topragy ýa halky hödürläp başladylar. Indi nämesi bar otaýdy? Indi men gelerim teňemeden teklip bilen üstünden. Ozal bizde separatyn gowulýan SSR zamanyna şäher ýaşaýjysyny ýa şahsy hojalygy jaý gurmak üçin berilýän ýeriň mesberi 5 sotka. 4 sotka. 5 hem däl. 4. Kızlarbatda 5'ti. Men bilýän aýdýan. Aşgabatda 4. Aşgabatda 4 bolup biler. O yerlerine 8 diýip aýdylýardy. Onuň eger ýalňyş bolsa düzeltip bilersin. Şo ýokary sebäpde şunu şeýle karar kabul etdik. Şol 30-njy maýda 91-nji ýylda. Şol 5 sotkany däle şäher şäherlerine ýa şäher tipli pasiýonluklarda ýaşaýan hojalyklary öz şahsy jaýyny gurmak üçin, hojalyk üçin 15 sotka bermeli. O yerlerine ýaşaýan grazdanlar üçin 25 sotka yer bermeli karar kabul etdik. Şo taýda 91-nji ýylyň 30-njy maýynda. Ýöne şol yer suw reformaň başlangyjy da sen olgun aýtdyň kemine bilen söhbetdeşliginde şol ýemani şu reforma düzgünnamasyny proýektini siz hödürlediňiz ýokary sebäpde.
Men şu ýokary Sowetde oturan adam müştaýda halkyň öňüne aýtmaly bolýar. Hawa şol proýekt hödürlenli. Ýöne şol proýekti hödürlen Saparyklyň diýip hiç ýerde hiç saçan esten ýeke deputatam ýok. 175-in içinde. Oňa diňe üçüsi bilýär. Biri ýanky şo döwür vice premier bolan Joragoly Babagoly o hojalyk kurýar dedim. İkinciden o hojalyk ministri ýanky bir paýdagelli mered. Bulan ikisem şol 175 deputatyň içinde deputat bolup oturan ýokary Sowetde şol döwür. Onuň üçünji adamym Niýazym özi. Ine olam şol 4 etsägem bolýar, açyrçowum bardy. Ine bir kizejek topar belýär, kim şunu dözdü, kim şunu hödür etdi, kimiň zähmeti bar o taýda. Bir de diňe taýýar tekst hödürlerini şunu goşmaly, aýyrmaly zatlaryňyz bar, tasdiklamagy şunu size hödür edilýär diýil. Bolly. Ine men gören zadım, bilýän zadım şol. Şo taýda saparagy başlyk bolsaň adym Ýokary Sowetde ýa parlamentde tutulan ýeri ýok. Onuň sebäbini biz gowy bilýärsiňmi? Näme üçin? Indi şol ýanky 91-nji ýylda kabul edilen karar, 90-njy ýylda, 91-nji ýylda ýurt öz başlyklyk bolsaň garaşdyrdygyny al. Şo ýyllarda sen sözüň bilen aýtsak şo biziň hemmämiz eýfariýa bilen ýaşan döwrümizde şo halka biraz şol ýanky önem bermek üçin kabul edilen kararlar var. O köpüsi kağıt ýüzünde galy elbetde. O kanunlar var. Ine şolan ikisi şu 90-njy ýylda kabul edilen karar oktýabryň aýynyň 12-sine hem de 91-nji ýylyň 30-njy maýyna kabul edilen karar şol türkmen halkyny biraz size kömek ýardam bolsun, siz meni gorlan diýen ýaly şertde Niýaz özüň halka görkezdi. Emma siz onu näme niýet bilen edeninizi olar hiç kim hiç ýerde agdan ýeri aýdan ýeri ýok. Şu güne çeýlaýdylanak bolýar Niýaz ýok da endi. 16 ýyl ber. Hem şu şoýlar şeýle boldy diýip bir çykyş edip aýdana. Sebäp hiç kime bähbetdiler. Özlerine geregini aldylar, halka da hiç tat bermediler tapara. Şoň üçin toprakda naumyt galy halkymyzyň aglaba bölegi. Ene soňra şol 2004-nji ýylyň 1-nji noýabryny yer barada kanun çykardy da şol öňkü 90-njy, 91-nji, 95-nji ýyllarda kabul edilen kararlar var. Ýani 95-nji, 96-njy ýyllarda şol güýje gelip başlady da bir topar kanunlar. Şolary hemmejigini 2004-nji ýylda ýatyryp täzeden ýani bir ýeri potratla örmek barada, onun şertleri barada. Qarasol öňküni özüne gerek derecede gysyp o suwun çykardylar da. Olýan kanunumda, ol halka kömegimde, gollawumda ýanky bir orta asar düzgüni bolup durdy. Ýerden ullanmaklyk zähmetkeş halk üçin ýa daýgan üçin. Ine şoňa geldi. Ine bärde ýene-de bir geň alarlyk ýagdaý bar, ýurtdaşlar. 2004-nji ýylda Niýaz şol noýabr aýyna kanuny karary gol çekdi. Şoňa 122 sany madda girdilen madda. Şol 122 madda şol halka peýda däli ziýanly hesap edýän. O hemmejin okap halka şumal ikimizde wagt ýok düşündirme. Onu adamlyk aňy bilen kabul etjegem näme many bolupdyr. Sebäp o kanunlar okumak için her bir sözlemine der sözünü düşünmek gerek ya dürüst kabul etmek gerek. Ýöne şumal hemme zatdan mahrum edilen, jyda düşürilen halk ilmden, bilimden bu zatlar bolşy ýaly kabul eder diýen men umyt ýok şular ýaly temada. Ýöne onda da şol ýanky maddalaryň şu diňe halky gysmak üçin, gysaja salmak üçin sen sözüň bilen aýtsak krepasnoy prawa getirmek üçin Orsiýet imperiýasynyň geçen taryhyny ýa geçen ýoluny, geçen tejribesini türkmen halkynyň boynuna dakdylar da. SSR zamanyndan başlap şu kolhoz gurulşynyň şu güneçeli halkymyzyň elinde toprak ýok. Ine gysgaça aýtsam şu zatlardan ibaret galan ýemelerine saparasen özüň ýa-ni owa hojalykçy yer toprak su hemmejik zat sen özüňe aýan senden maşy şumal görnüp duran Türkmenistanyň işini daşyny men bilermen ýa spesialist göremem. Şoň üçin şol meseleni şol ýyllardan başlap şu güneçeli näme üçin şeýle boldyk biz? Näme üçin şu güneçeli biz alyp bilemdi? Indi haçan alyp biler? Nähil terz alyp biler?
alymyzda näme boljak, halkymyza näme peýda getirjek. Gidip ýatan bir topar toplum soňra ene şulara bir çetenden öz görüşini bilişini aýdyp başlasaň. Ene men dinleýän. Sawol Hanmurad ağa. Yankı men adımızı tutanoklar deyip hiç katılıyorum yok. Bu yankı protokolun nemeti yankı minister ya okuyup oturup kanun proyektini yazmayacağı yazmayanı bellidir. Onu biri yazyanlar. Şu birim. O birim biz olmalı. Okuyup nereye fırsat yazılıp verilen olsa ben üstümden geçendir. Başka kendi yazıp bolup demedip görün adam yoktur. Bu atlan hem mejetinin sebebi var da. Yani bu niyazı falan inisiyativası bolup bilir. O yönü bize etmeliyle deme yok yönü. Şu doğurdu. Yani perestroika başlandı bileyen de 89. yıllarda yani küçük herhaneler şolar hususlaştırmalı, özelleştirmeli diyen deviz vardı. Gorbaçov'un nemesler ne şu nemeler için biz ilki Türkmenistan'a hususi elçiliğe geçen nemeler lar yoklardır. Biz möylüň Babar bilen Pamador satyanlar yoklardır. Kanun şoň üçin gerek boldy. Kanunun proyektleri, nemeleri, hususi neme geçmek baradaky kanunyň hemmejetinde bir gapdalyna men diýen men bir kollektivim bar. O hemmejetinde ýa-ni minister bilen zampret etmeşi alak. Benim hemmedadi ödeyelim bilen etmege mümkünçülüğüm yok. Sebebi 8-10 taat iş wagtyň var. Benim 2 elim 2 gözüm var. Hemmedadi bir adam edýänler, o kollektive edýänler. Spesialitleri. Şol atlary özelleşdirjek bolsaň aşağına bir kanun gerekde. Onu edeni edip görüp nemetmek ýalňyş tatdygyny düşünýär, oňa ruhsadan berilmeýär. Şoň üçin şu kanunlary şu meclise barýança biz kän kynçylyklar göründir. Zorluklar, nemeler, yani handbol, haçan tere diýäňiz, häme diýäňiz diýip şolar ýalak. Kän o köpüsnäre düşünürmelen bolýardy. O käti çöňgerekdi, düşünmeli kyndyrak bolýardy. O ýöne kanunlar kabul edildi. Ondan bizem hususi eýeçiliğe geçip başladık. İlki lar yoklardır. Son ikinci kanun şu yani hususi kerhaneler var arada, aksaner cemiyetler var arada. Şu atmen detal nemeleri yadımda değil. O da katı gerek olan son. Onun proyektlerini tayinlap nemettik. 89, 90, 91, 92. yıllarda bu zatlar katı aktif nemediliydi. Sebebi bir Agraprom Perrabotka deyip senagat önümçülük birleşiği 89. yılda başladık da. Bir de malımızı eksporta satma için hükman strahovat etmeli. Strahovat etmesen dışarı yurt transport demeleri kabul eden oktular. Türkmenistan'ın hem strahovat nemesi yankı strahavanya Türkmençe hem molyanlığını bilemok o ihtiyaçlandırma diyen yalak sigorta değil ya da ne Türkçe nemelerine ulan yani onun postsovet nemetinin içinde de dine bir kampanyan, strahoy kampanyan polisi kabul ediliydi. O da Ingostrak tip bir idare vardır. Sovet Soyuzu'nun idareti hem devletler için orta
Diňe soň polisi kabul edilen soň biz Strahow oýnaman guronumuz bilenem kabul edilen okda. Şoň üçin şolar bilen ortak Strahow kampanya etmeli bolduk. Onam ne bizim bir kardeşim vardı. Cuma Nazarov Beşim geldiler. Bir wagtlar Kalilin Kulop Zawodynyň direktori onu batıp demedip burkan horladylar. Onuň men ýanmalym. Töwürüň ýanma däl. Näme edip biler diýip ýanma geldi. Onuň gel ne şuralak näme wa diýip. Şonu gurduk. Türkmenistanyň ilkinji aksioner nemedir? Şol senagat nemi uğrundan şoňa Mintelgoz %35 nemesi vardır. Onun hususy adamlarım vardır. Beşim öýdi var. Ýene neme var. İçinde menem var. Menem bir aksionerdirin. Şo gurucularynyň o paýda gelen vardır. Onu bilmedim. Ýene de bir topar adamlaryň nemeleri var. Tebiäbi aňyrdan realnydygyny nemetmäge talap edýän zatlar barda şo taýda. Şu firma şahsy ýa-ni döwlet firmasy däl, ýa-ni tüjari aksioner jemgyýetligini ol mejbur edilýär. Onuň ýa-ni gurucu bolup ýa-ni kärine dadyna biz hiç wagt dawa da etmedik. Bilemdi oğum almalylara möýdem doktuk. Şo adyňy goýmaly, nemetmeli. Bolandan edilen neme bolmaly. Ana şonu gurduk. O da gurlandyr. Türkmenistanyny bilýändir. Ödem Türkmenistanyň iň uly Strahow oýnamysy bolandyr. Goskom Strach diýip bir neme wady, döwlet nemesi. Ondan hem gowy soň onuň bunu yaptırdylar. 96-98 şo töwereklerde yapan bolmaly. Oňa bol türnüm buna biziň finans upravleniýamyzyň başlygy wady. Kuliýew ady şu wagt ýady bir şonok ýady geler. Şonu verdik, şo taýda nemedi. Bir topar skemalar wady biziň ýa-ni aýlyk günnüňizem şoň üstünden üçin edýärdik de Agroproperrabotka işgärlemi. Biz gerek işgär tanymyzyň 2 etresi 3 etresi ýermide ama şonu alakdy da. O da az bolýardy. Ýani döwlet bize abarotun terişde ýa-ni dolanş termaýa başlangyç nemetinden bermediler de bular gaty ýerbet neme halmar taňar diýmesem arda ederýär adam almadym. Döwlet edarasy ýerler ýa-ni başlangyç termaýa beren oklarda. Özümüz tapyp nemetmeli. Onu özümüz tapan soň o şirket ne bazar iqtisadiýatyny bolany biziňki bolmaly. Ýöne oňa da dawamyz ýok. O da biziňki däl, hiç sadyn kam däl. Ine kanunlar şo zatlar üçin gerek şo bolmasa bolany. Ondan başga da biz Türkmenski Xlopuk aksionerni opşytwy Türkmenski Xlopuk diýip bir döwletde gurduk. Rigada wady onuň Bremen'ne wady. Bremen ýeme Germaniýa paýta birjasynyň mekanlar töwden nemesi gaýnap duran Liverpool ýalak nemedir. Şo taýlarda şo zatlar üçin gerek bolýar. Ýa-ni kanundan men taryhyny aýdyp berjek bolýandan ýöne biz kellämizde 50'de etdik däl. Yani şo talaplar gelen soň sen bunu kanunlaşdyryp gurjak bolsaň sena esas gerekdir. Onun soň proyektlerini zatlaryny taýinlap berip ministre berersiň, minister Damprede verer, meclise çıkarar. Onun düşünmeseler barıp düşünürmeli. Bir sapar düşünmese, ikinci sapar barıp düşünür ya.
Bular ýöne howadan barmağını yani şey dip çıkarılan zatlar derler. Bular önümçülük üçin wajip hem gerek zatlardır. Şoň esasında bir topar banklar dörenler ne gayrat dip aksanerin opştuğu vardır Jumayev nemen. Kanun çıkan soň bu zatlar dörep başlaýar. Sen bir yerden yani neme inisiativa çıkmalılar. Yani şu döwürlerde inisiativalar şu hususy eýeçilik barada inisiativalar 90% bizden çykýar. Yani onu aýdyp bereň. Ödem gaty uly temp bilen hususy kärhanalar döredýär. Ýörüte ilk filak addel wady. Hususlaşdyrmak barada, hususy nemeler barada. Soň onu adwolly problem etdik. Soň o da adwolly gylaf getdik. Ben işten aýrylýansam tany 6-7 müňe yetendir hususy kärhanalar nemesi. Ödem ýanky kanunyň etatyndadyr hem bejetin. Gapdalyny normativni aktlar nemeler bolmaly. Ýöne kanunçuluk gaty ýa-da ýetşen okdy. Täbäbi eýeçilik nemesinde şu reçenli. Al bir kanun çıkaranyň bilen bolýan näler? On aşanyň giden mehanizm bardyr. Onuň ýüzlerçe, onlarça normativ aktlary. Yani önümçülükde ya durmuşdu, yaşayışta her türlük hadiseler, ýagdaýlar bolýar, şonuň hemmejetinde kanunna. Yani normativ dokumentlerine jogam tapmalylar. Jedeller bolýandyr, başga nemeler bolýandyr, onuň eýe değişim bolýandyr, satylmalylar, alınmalylar, şoňa hemmesine bir döwlet demesinde döwletiň borjudur. Döwlet notariusdur. Döwletiň başga işi bolmaly däldir. Döwlet diýilen, hökümet diýilen demelimiz düýbünden başga zatlar bilen meşguldur. Döwletiň funksiyasy notariusdur. Tasdiklemakdyr. Ene men Halmyrada yerimi sattım. O şu sapardan Halmyrada geçti dip peçatyny urarsyň, puluny alarsyň, dokumentyny berersiň, o da kaýtlara girmelidir. Hökümetiň funksiyasy şodur. Bizim yani Sovet adamlarynyň hökümet döwlet düşünjesi büyünden başgadyr, ödem ýalňyşdyr. Yani başgalygam hiç ol ýalňyşlygy neme diýär-de. Onuň hemme zady döwlet etmeli, döwlet edýär diýip neme diýär-de. Yani kanunyň döremegi talapdan gelýändir. Talap yok bolsa, ýöne kanun çıkaranyň bilen o kanun işleýän nädir? Ne biz yani näile talapdan çykanyny görüň berdik-de Almurat. Şolar dörembese ten öňümçülüği, ten eksporty, hem ten öňümüň ýurdun daşyna çykanda hem bezeti Sovet demesem bir eksport bolup galýar-da. Şonda eýem konfliktlere, yani karşılıklara tedawar bolýan-da. Ya edip bilen ok. Ine Gostrach barada aýtdy ga, sen strahowaniýa edilmedik nemede sen öňümüňi transportda ýükläp Germaniýa, Çekiýa ýa-da başga bir ýerge ýerip bilen ok. Transportny kampaniýa sen nemeň kabul eden ok. Yani strahowaniýa bolmasa. O strahowaniýany Moskwaň Ingostrachny etdirip bilersiň. Yani puluň o taýda galýan. O taýnam sen pikir edýän, onuň şoň üçin pul ýurdun içinde galar ýalak, şoň peýdasy deger ýalak. Biz bu zatlary çözmeliyip talap dörýär-de. Yer hususy eýeçilige geçirilmeýäniň sebäbi şodur. Yer hususy eýeçilige geçirilende ýa talap dörýär-de. Şoňa döwlete sen buňa kanun, yani sen regulator diýilýär-de. Sen şonu regulýer eder ýa-da kanun çıkarmak o döwletiň yani 100% borjudur. O yer berilmese o talap dören ok, o döwlete de hiç kim basyşamadan ok. O sen Türkmenistan'da yer bazarı yoktur. Ya da emlak bazarı yoktur.
O yokluğunun peydası delili näme? Ona da düşünýän adam Türkmenistan'da yok derýalak seyrektir. O yine yankı kanunun demetinden iyide gaydık düşündürüp berenne. Biraz nemen bökken Halmurat yine de iyide gaydık gelir. Yani toğrudan toğruğa yokken yalak da. Yani 2004 yılda kanun çıkıp hem bezadi yatırdılar değil mi? Yine şu yatanla bir zat emele geliyedi. Yankı yer baylığımız iktisadi dolaşıktan doğru çıkarılıyor. O tayda 40-50 milyar dolar aylanttı da 10 yılda. Yılda 5-6 milyar dolarlık bir aylov nemi iktisadi dolanışığa girip bilen möçbör. Men bunu bir makroekonomik diyalak size düşündürüp verecek olayanlar. Ol haçan dolanışığa girip bilye resmi alıp satılıp bolyan ýagdaýynda dolanışyga girýärdi. Şol resmi däl bolsa, ol dolanışyga gidenok, ýani iqtisadiýata peýdasy ýok. Ol merdiwan aşagy, ýani kaýtdaşy diýilýär, ýa-da illegal bazar neme bolýar-da, dolanışyk bolýar. Bu illegallygy ýöne illegalligym däl. Bu ýagdaýda nähilek neme bolýar? Yani şu pulu satılyanlar aydalı yer satılmalı değerleyeni bilenim yer pullu aylanıyor da. Mut 1 metr kvadrat yer alan yok Türkmenistan'da. O mut bolmasına karamazdan satılma qadağanlığına karamazdan 1 metr kvadrat yerin mut hiç kime berilen yok, berilmendir. Ne bu nimeti oyun şu tayda yattı ya. İnni o tayda pul aylanıyor. Pul aylananla o pul ne adam alıyor, bu ne adam beriye. Alayan adamdan tane 1 müngdür, 1,5 müngdür, 2 müngdür. Kan orada 3 müngdür. Yani şu pulun alınan tarafının aktörlerini tanıdı. Yönü beriyen 6 milyondur. Yani ilat neyse orada şudur. İnni o ilat tam öndürücü güç. Öndüren adamlarda. Pul şolordan yani 3.000 adama geçiyor. Yani o 3.000 adam öndürücü güç değil. Onlar hiç de öndüren oklar. Çüyüm çıkaran oklar. Yeke yani kerpice boyan oklar. Hiç de eden oklar. Hiç de öndüren oklar. O öndürmelim değil. Onu pultadığım değil. Yani pul şolar alıyor. Şimdi 3.000 adam yani şu pulun iktisadiyette dolanışma için şu 3.000 adam şu pulları burada da harcamalılar. 3.000 adam ne hemen harcat bilir? Öğüt alınıp bilir. Kovucu eşik geyip bilir. Kovu maşin yemek bilir. Toy eder. Onu edip bölür. Görüp bölür. Balaklarında da sıkan oklar köçelerini. Şöyle alak nemeleri vardır. Yani o 3.000 adam onu ne çetin edip bilir. O tayda aylayan adam yılla 5 milyar dolar. O 3.000 adamın yani üstüne ön pul bilen gömüngde de 200-300 milyonlar kendi harcavam bilen oklardı. Ondan bu iktisadiyata hiç peydası yok. Yönü zeleli var. Zeleli halk gariplaşıyor. Hiç de öndürmeyen gidecek katlap baylaşıyor. O baylığım Türkmenistan'da saklap bilen oklar. Tabii Türkmenistan'ın pulu ne elektriğini hem bekşi biliyor. O durnuksuzluğunu biliyor. Bu işlep gören orada ertir türmede olacağını biliyor. Son için yankı pullon hem becesi yurdun taşına çıkarılıyor. Dürlüyorlar bilen. Sizin yankı studente pulu verip bilen nersiniz? Olan pulu island brondur. Çıkarıp bilendirler. İnni biz bunu taşından analiz ettik de. London'da, İngiltere'de,
Yakın Londrum'da beylek şehirlerinde de. Amerika'da, Avrupa'da yurt nemeler var. Yani hiç saat öndürmeyen Türkmenlön, hiç vakit o iki çöpün başını çatmadık Türkmenlön, milyonlap, 100 milyonlap nemeler var, yatırımlar vardı. O nereden bolup bilýän? Birinin fabrikası var mı? Türkmenistan'ın yani bir öndürüp satıp diyorum. Ya beylekisinin bir üç köşük bir ticareti var mı? Yok. Yönü şu bayağı adamlar Amerika çenli. Ödlerim yani doğuda Musklia'da şolun yemelerini tereden. Türkiye'de de var bunun. Hem bezetinin yemetine iyine düşüp de yavaş yavaş. Yine şol pul Türkmenistan'ın iqtisadiyatını peydası var mı? Yok. Ödüm resmi şunu illegal ediyerlerde. Ödüm resmi. Bu yani iqtisadiyatı Türkmenistan'ın iqtisadiyatını merdivanın aşağına sokmak oluyor da. Resmi. Bir Muhammed ediyen dadı. Şol. Bu dünya şuna karşı görüşüp da. Yani illegal pul, yani kara pul değil ya da. Şu kara pulun karşısına neyse dünya halkara nemelerinin arasında rezolütler vardır. Şunları kontrol etmek demek. Bunların bunu resmi kanuni yağdaya getiriptirler de. Şimdi Türkmenistan'da yer almadığı adam maşkalı. Bilmedim. Yek Türktür. O yeke yaşayış ayıçıyım değil. İslenlik önümçülük için, magazin için ne biri neme yazıttırdı. Koment yazıttırıyor nemede. Men niye? Marda diye. Paltarat göçen uğruna diye. 30 kvadrat metrelik ben bir magazincim vardı. Telefon satyan diye. Şunun diye bana zor edip diye. Elimden alıp yamaşkan satın alır ettiler diye de. Şu 30 kvadratın bakatına ben 30 bin dolar bana tölettiler diye de. 30 kvadrat metre ben şu yani bir oturunca ayımın 10'unu biri. 30 bin. Yani ben 5 milyar diyen volun yıllık abarotu. Bunu kendi orayalerde. Yok. Kendiler. Yani magazin, ulurak magazin yani 200 metre kvadrat oldu. O tayda 200 bin yiyem, 300 bin. O bir öğrenimçilik kuracak neme. O 500 bin, 400 bin dolar pul verip yerini alıyorlar. O da yeke bir mari ya yeme değil. İslenlik ya Türkmenistan'ın etraflarının İslenlik yerine nemeler şunlarla. Aşkı adam şunlarla. Öyle önkü yerlerinden alıyorlar. Sonra tatın almalı da mecbur ediyorlar. Öyle okey pullarını alıyorlar. Yani hiç tadı da çok aferin oklar. Yer inson senki değil. Onu maydan oklar. O ten onu tatvan bilen ok. O tatsan yine de merdivan altı tatmalı. Gürleşip yani hukuki nemesi yok da. Ne goru var ne başka da adı var da. Yani şu malını banka girip kredi de mal bilen yok da. Ve yer onku derli. Ne bulun eden dadı bulun uğurluğundan zeleli ve şu neyse kendi oluyor da. Yönü ne iqtisadiyette halmıradağı yer onun yaşayış cay kuruluşu vardır. Bu multiplikatördir. Yani 50 milyar değildi ya 10 yılda. Rotayda aylenen pulun miktarı. Şol resmi yağdayda dolanan olsa, aylenen olsa, Rotayda 250-300 milyar dolarlık iş yeri, onun önümçülük, ödediğinden emeli geliyenler. Yani şol pul, şol neme, iqtisadiyeti aylayanlar. Bu sürü nemeler, şahalar nemedik gidiyenler.
Ne bulon ediyen zadi. Şol dersten bir bölümünü alyalar. O da merdivan altı. O da resmi değil. Bu yankı Türkler suç şebekesi yedi. Arganda onu prestupnus. Hevebi Halmurat şunu üns verin. Şun alıcısı adi familyası, tarihi, yeri hem adi yani kadastrda registriyonundadır. Hatavallanlar. O ano şu dövrde işleyen adam şu yemeğin aformu deden kadastrın nemeti golün çekkendir. Onun familyası hem adi bellidir. O ne bu cinayet hem taraflayın dokümentleştirilen, tuğut edilen, bunun arkasında da devlet badığı tuğut edilen bir cinayet zinciridir. Ödem kişi değil, katulü. Tabii Türkmenistan'ın oğlu hocalığın öğündüren öğünümden 5 etse kendine, şu ailenin pul, düşünüp biliyor musun? Ödem şu pul illegal aylaniyor. Yani merdivan altı. Kayıt taşı diye. Yani Türkmenistan'ın iktisadiyetinin nemetinden taşına çıkarılan. Şu an yani, Türkmenistan'ın yağdayı iktisadiyet merdivanın aşağına sokulunlar. Legal yani dolanışık yok. Statistikanı ne için yok ettiler diye. Ne son için yok ettiler. Bun hasap kitabı bağırsa bu zatlar görünüp durdu. Onu fotoğraf oluyordu. O plança öğündürdüler, ne ettiler diye raport veriyendirler. Kavur demelerde. Hem mecesi parmaktan soğurup alınıp yazılan demelerdir. Tabii statistikanı görüp bilmeyenler. Onu yok ettiler. Onu su zatları öğretmek için yok edilendir. Ne bu onu ta doğrulap bir öğrenlüğün metodu. Bizim dövrümüzde bu metot bilen yani göksatyan yemeğimiz var da Pladoş promumuz şolar meşgullü. Onun yemesi ne durduk hardip bir iyileşimiz vardır. Ölüptür diyorlar görüldü. Yaman o yatan yeri yaktı olsun. Ne şon bir ediyen yemesi vardı. O tay ilmda mı cinayette? Onu bu alternatif dokümentini yok diyordu. Onun den davalaşan olup emet görmürler. Ne bulon edenim şol yani durdağın yani durdukarın metodu. Ödem pulgu uğrayan nemeler yani ululu emeli aynak götürüyor da -5 mi -6 mı? Rapor diye şu yadalan daha da görüp bile mok diye de şutayda. Ya ne veriyan. Onu köçen ağrı yanında diye bir 5 manat diye 10 manat görkötsün diye şonu yemin selçilip bilyen. Der uğrayan. Gülşiyat. Ne Türkmenistan'ın ehli nemesini baktını yatıran demeler. Şu bir katı ulu bir yani tuğut edilen cinayet. Onun halk alanın. Halk şu pulu vermediğine karamazdan halk yani esnaf deyin yani önümçülükte şu zatların iyisi değil. Yürüydük demedi. Yine de şu Akpaçankı üstünne sen yani kvartirant yalak bul yerin iyisi diyemşün değil ne onu da küçücük ne remark verip geçeyim yer başta ne 3-4 yıl Türkmenistan kararsız deyilen deme yörette şu kanunla sonunun çıkanlar. Onu Türkmenistan kararsız deyip ikrar edilen son çıkarıp oluyor da. Gördüler, baktılar. Bir katı güçlü tempilen gidip barıyakta. Yani şu kanunlar başka 15 Respublikan içinde Türkmenistan'ın en ilk çıkanlardır. Biz şu meselede ehli post-sovet demesinin hem meclisinin
iki kelle öňlerine hususlaşdyrmak barada. Men ýatladyn ýurtdaşlarymyza bu hakykatdan dogry men şunu tasdikleýän 90-91-nji ýylda yer barasyny kabul edilen şol kiçiňrägem bolsa şol kanunlar Soýuz Respublikalarynyň içinde ikinji bolup bizim parlamentimizde hödürlendi. Şol da parlamentde deputatlar ses berip şonu kabul etdiler. Üstad ýene bir zady ýatladyp geçen, ene 2004-nji ýylda Niyaz Bolşapdy da şol ýanky täze yer kodeksine diýip aýdyldy, kanunyna yer barada. Ýöne ondan soňra şol yer baradaky kanuny 14-nji ýylda, 16-njy ýylda, 20-nji ýylda, 22-nji ýylda dürli üýtgeçlikler girdildi tapara. Ýöne şolaryň aşagyny üýtgeçliklerin aşagyny iň aşagyny Sapar Murat Türkmenbaşy diýip şoň ady geçýär. Bu ölen adamyň ady bilen özlerine gerek üýtgetmeler girip halk soýup oturan Berdi Muhammedowyň jenaýatkar toparynyň edip oturan işi. Bularda kelle de yok, bularda jurist de yok, bularda şu yerde suwdan baş çykarýan spesialistin ýoklugynyň alamaty bilen edip oturan. Özlerine gerek üýtgetmäni şol maddalaryň içine salypdyrlar, ýöne aşagyny Sapar Murat Niýazyň goludur. Hany dokumentlerde. Ýeme Murat bular edýän işini bilýärler, edýän işi ogurluk. Unitad ogurlap bören dip men oýnamalyydym okda. Berdi Muhammedowyň ýanky Babarapdan çykyp gaýdandan soň öňü öte tridasyny men gat gowulýan. Buňa da näýlik baka berýänlerinden bilýän. Täbi bizim owamyz bilen bilmedim. Näme demeligi var? Bu da näme mi garnaş mı näme mi şolaň biriniň oýunyna kwartirant bolup şolar seyredip akidik getirip o oğluny dip näme sokýarlarda. Bu da atlary ýanky ogurluk demetini gazanma ödem Türkmenistanyň jygyrlyk diýilýär-de bazary bar. Ýanky jygyrlyk usulydyr. Bulan hem tücari bilişlerem, iş tutuşlarım şonuna alakdır. Bolmasa döwlet öz yani statistikasyny verim diýilýär. Ýok etip biler. O statistikany ýok etmek sen owansana dönmek. Men bilen depseňdir. Sebäbi şo veri diýilýär-de, şol data yani bilgiler bilen sen bir zatlar analiz edip bilýän. Bir zatlary yani dogry karar alyp bilýän. Öňü görüp bilýän, hasaplap bilýän, planiýer edip bilýän, prognoziz edip bilýän. Men şo hasabyň kitabyň içinde bolan soň şuň bir nähilek delil berýänni ýöne kän demetmen tamalyotdan düşende soradan maýdyp berip bilýän näme geldim-de men. Ine Türkmenistana şulaň ogurluklary al men şunu sana diýme de peýdalla bulan getirýän ziýany wada. Yani yer meselesini aýtdyk da. Şo taýda 50 milyard 10 ýylda aýlanan bolsa, şo 50 milyard resmi, akıllı, düzgün bilen nemedenne, şol 250 milyarddan ýokardaky pulo öwrülýär-de. O taýda önümçülük müňlerçe, 10 müňlerçe, belki de 100 müňlerçe iş yeri açylýar. Onuň önümçülük açylýar. Onuň şol önümçülükler çok demäli esnaplary, mally, mülkli, baýlykly, özüne ynamy bolan bir sagdyn hojalyklary öwrýär. Indi bunun tersine düşün, şo zatlar bolmasa, şu atgyýarlyk 60% terk edip gitmeň büyük sebäplerine şo zatlar almada. Bular yani bilgisizliğin, cehaletin bedeli,
ağırdır. Bunu yani oğurluk bilen görüşüp düdötüp bilmeýäňiz böylejigine. Korrupsiýa bilen görüşüp düdötüp bilmeýäňiz 1%. Tebabi ne görüşüň gelak şu nemede. Bu resmi korrupsiýa. Özak yer yani satılmalyal deyip kanun kabul edýär, onu satýar. Bu gırada da korrupsiýa bilen görüşüp bu televizorda çıkıp aydıp diyor. Şulon televizorda çıkıp ya da metbuatda çıkıp aydayan dağıtlarının hemmece 180 gradus tersinedir. Bunu indi biz atı kovu düşünüyordu. Hakikaten şeyle ne? Şu cenayetin içinde, bu Argentov'un cinayet. Şunu bilmeyen Türkmenistan'la 18 yaştan yok oldu. Yek adamım yok diysen yanlış olmadı. Halbulat. Ya bir kaptanına katnaşıcıdır ya da maşkalatı öğün emetmedi, üns vermedi maşkalatından 5 oğlu olsa o 5'ine de yani cahit almak için yer almalı. Onun alandırlar. O alanam hiç yemedenlere yöne birinciden yeme değil, resmi değil, yalan, yer onku değil, yeni de hükümetin köy. Ondan yer veriyerlere, yer veren son sen üstüne cahit almalı. O cahayam sen mecbur salmalığını biliyerler bunu. Yani sığırı yemede örklen yalak da otluca yeri. O sen çok ayda ayrılıp bilen yok. Sen vuracak, öy edinecek. Sen yer peşiyen olun şunu ediyen. Onu yurdun daşına çıkayan, o puli vermeli olayan. Sen şu cahayın tanımak için. O puli veriyen, kağıtı materyali veriyen, materyali veren de neyle oluyor? Gümrükten geçer. Halburat. Gümrükten geçenine en ağır 25-30% ya pul görünüşünde ya mal görünüşünde şöyle alt kalıyorlar. O Türkmenistan'a kanunu giren o da merdiven altı resmi değil. Düşünüyor musun? O da yani köpçülükten gidiyor ağda bariyer yani pul. Derdi de şunun alak. Şu skema. Gümrükte 100 milyonlar adam işleniyor. İşlete 500 ya da 1000'dir. Şu yani 4-5 milyon halk şu bir kısmını yani pulunu veriyor da. Onları hiç zaten öndürün o. Gümrükçü daha da öndürün o. Gümrükçü zavodi yok, fabrikası yok. O pulu yemeli. Ya da yani ayarlarının yani boğutlarını nemetmeli, operasyon etmeli, doğduklarını kıdarlamalı, bunun üstüne bir neme, bedreyalık neme edip o 3 metre, 5 metre köyün toydu tanzih etmeli. Pul harcayan yerler şu tayları. O $5.000 ya $50.000 tort ya da şeyle toy etmeli. Yani garip olayan yemede yeni de halk. Yani öndürücü, yani öndürmek potansiyeli bolan halktan onu garipleştiriyorlar. Hiç saat öndürmeyecek. Hiç var. Sonra adamlar öndürünü de hiç saat öndürmeyecek adamlar. Onu daha döndürmeli potansiyelim yok. Pul çotay bu işi. Onlar o pulun yeni gelmesine alışan, onu beydip gücünlep görmek, katı ervettiğine de düşünen okulur. Yani toylarını, dağıtlarını, köçede öğüdlerini, seyredişlerini, ellerine, sağatları seyredendi. Yürüyün, onları alak yağdaya getirttiler de. Yine yankı işin bir kaptalı şu taydan var. Hem medadın ilk olarak bir tevevi vardır. Dün görüp görün dağıtlarımızın neticeleri şu dağıtlar. Yani bunu analiz ediyen, demediyen, bu kelli garız demetecek olayan, iyileşimde gavat gelemiz yok. Bu da bir gen dağdın biri. Ya şu derecede adamları degradir ettirler, korkutup dururlar. Ne bu
Nemeti Halmurat şu protez gatı kent men palo şeremden bilen de o kan tu otur ya. Şulong nemeti gatı kent tu oturur şunu şaha analiz ediversen neler tevaplar çıkar orta. Nelen. Yine size pasport vermeyenin bir ucuz daik gelip deger. O kalan nemelengiden sonra alaktır. Bu şeyle vurken nemesi var da şakatı yetkisi var. Tevabi yankıcı yani yer dik geçiyette. Yer multiplikatördir. İktisadiyette dünyanın hem yeri şunu şu multiplikatör edip ulunayandır. Son için yerin nemesine elmdama eyeçiliğine devletin garantiyeti vardır. 100%'tir. Şu garantiyet düşen vakti iktisadiyetler dargıyandır. Yine ben Tamalot'ta geliyken nemen okudum da Germanya'da bir köyde, ovada bir Türk köçeğini tatın attı. Adamların yaşayan köçesini o tatıptır, o da tatın alıptır. Onun 6-7 ay geçen sonra babülüğünü yazıptır. Şu köçeden geçecek ya da park edecek, öğünü yiyecek, çıkacak, o pul tölümölü. Bak adam şunu çok. Bunun kararı bir ay mühlet veriyen. O da haklı. Yer satın alıptır, öyle adını da geçiriptir. Ehli Germaniya şunu burluş şu var ekranlarda. Haklı adam. Yer onku. Çoğun senki değil tatip olun ok. Düşünün. Yer diyen vat solur yalak. Onun bu yetkisi yani sıradan vatandaş değil de iyileş. Bu temeller doğuracağına düşünenlerdir. Yani devlet adamsı bunu hükmen düşünmelidir. Onun devlet yolbaşı düşünmelidir. Bunu düşünmeyen adamlar halkın önüne çıkıp burada maslahat vermeni emetmesi hem mecesi gülkünç demeye geliyendir. O iyi işi bilmeyen adam devlet adamı olsun, önümçülük olsun ya da küçücük önümçülük olsun tapağı yoktur. Bilmeyen işini edip bolayan neler yanlış edilenler. Yani Türkmenistan'la devleti bilmeyen adamlar dolanıyor. Bunun demesi ucubadır. Bu nemçü şeyle de bunun tevaplar var halbrat. Onu maydık geçenden ben köprek kurulayan volun bağışlarsın. Yo aydı var para. Yine Türkmenistan'ın iktisadiyeti çökürleyen oldu. Onun yerine başka iktisadet yani nemesi gelmelidir. Bu yani o tay boş olayan neler? Bunlar yalak nemeni hayfi devletlerde ediliyor. Bu anırtında ors durandır. İmperiya durandır. Bir güç durandır. Güçler durandır. Rotay çökmeli yerine yani sen önkü eğen gelmelidir. Ya da sen kimin yani milli behvidinin nemesine giyriyen orada çolor giyriyendir. Bir nevit gaz yarattı mağdanların baylık bir devletlerine edilendir. Türkmenistan'ın çolor birdir. Sana udok nemeden Xitaylan oyunlarını vurun vereyim. Bizde de şöyle ediliyordu. Bolivya, Çili, Paraguay, Uruguay dip demeler vardır. Latin Amerika'da. Yine Bolivya'da bir maden vardır. O önümüzdeki gelecek demeyen lityum diyedir. Neftinden hem güçlü yeme oluyor da. Ehli elektrokarlar, bataryalar sonundan ediliyor da. Edilmeli.
Şotayda da dünyanın bilmedim 18 mi 20% nemesi zapatı şotayda. Inni 2 yıl bundan Boliviyan valuta rezervi 1 milyar 440 milyon nemesi var. 2 yıldan sonra çuvat 300 neçe milyon öyle iqtisadiyeti çökmeli yani de bir yıldan. O ne için çökmeli? Şotayda Xitay'a girmeli. İlkülek iqtisadiyeti çökürlüye ondan sen metas olayan özün kapısını kakyan da. Geliyen. Öyle kapitallar geliye ondan demeni olar ulanıp başlayan. Türkmenistan hem şunun alaktır. Diyem ki bu samsıkları devletin başına koyup saklat ölür diyorlardı. Şu iqtisadiyeti çökürme için. Çökün son yerine o tay boş durmuyor da. Kadın var, evtin var, başka da bir toparda atlın var. Yani sonra yol açıyandırlar. Yani bu işin yani hikayeli neme tarafı Şutaydadır Halmuradağa. Şimdi sözü sana vereyim, benim bir oğlum su içeyim Halmuradağa. Ben kendi urlu diyen. Dinciler menen bir koşulşayın ne Şutayda vatandaşlar yani bellep geçtik de başta da ayttık o şol näme üçindir ýokary sebede getirilen kanunlaryň hakykatiniň ady tutulman diňe şol ýazylan ady getirip parlamente hödüreden çynowniklaryň ady bilen geçdi diýip. Buňa bir sebäp bar, onu aýdyp geçmeli. Şol Niýaz 90-njy ýylda prezident wezipäne ýelenni ol bir kanun ýeledi. Onu biz bilemzak, ýöne şol bir kanun ýelenni çykaran adam bar. Ola mene saparagan körpe ýene iklim şol döwür kanun çıkar kanuna serencan berici o kurumanyň baş emesi bol bişliýär spesialisti bol. Şol döwür 91-nji ýylda Muhammed Murat Salamat adly bir ýigit Moskwada Dayanç adly jurnaly çykarýardy. Şol 2 sany çykdy, 3-njisinde soň ol ýigit ýygynadylar. Ýa şol sanyň şu jurnalyň 1-nji sanyna iklim makalasy bar. Sapar Murat Niýaz şu prezidentlik wezipäni bir kanun ýeledi diýip. Olam näme üçin? Bizim kabul eden kanunumuzda prezident wezipäni Türkmenistanyň içinde 10 ýyllap işleyen adam ya yurdun daşına çıkmadık adam şol wezipe dalaşgar bolup berler diýen madda bardy ya punkt bardy. Amma Niýaz 3 ýyllap Moskwada okanan adam. 84-nji 83-nji 84-nji 85-nji ýyllarda Türkmenistana gelýänçe. Diýmek onuň 90-njy ýylda prezident saýlanmaga hiç bir haky hukuky ýok. Ine şonu dünýä ýaýan iklim bol. Şonuň üçin 91-nji ýylyň maýynda şu getirilen parlamente getirilen ýanky taslamalar bar, kanuny kabul etmeli taslamalar. Şonuň awtary iklim agasy Sapar Iklimov bolýar. O Niýaz bolup geçirjekmi? Ya adyny tutjakmy Sapar Iklimov? Elbetde ýok. Ýöne men hayran bolýan, näme üçin Sapar Iklimov Niýaz şol 94-nji ýyla şeýle şo taýda ýaşadypdyr, men şoňa hayran. Ya gorkupdyr, ya başga bir sebäbi bar, ya Saparaga güýçli bolup çykdy şolaryň hemmesinden, ya şol adamyň zähmeti şo taýda şol döwür zerur boldy. Halka da, jemgyýete de, ya aýdaýly şol häkimetde oturarlar da. Ýoksa ol iklim agan aýdany, ol ýaşlyň adyny öterýärdi. Men şoň üçin iklim aga diýen, on aydan dady ol bir revolüsyon pikir ol o taýda kanuny bozup bir kanun şertde Niýazyň häkimeti basbaýy eýlerliginiň alamaty. Resmi adam bolwaý diýdi. Resmi adam şol döwür resmi işi bardy. Ol bir ady belli jurist Türkmenistanda. Ene şol bar. Onsoň ýa aýdyp geçdinde şol hem kanunlar bular isledigçe edil pişme ýeme paýlanýaly öz kellesine näme gelse şunu şeýdin diýe ýazýa on aňyrsyny bir düýüpli bir mesele de ýok, altyapysy ýok bular. Hiç zady ýok. Şu gece ýatyp ýerden turany kellesine bir pikir gelse şonu indi meclisiň başlygyna buýrýar, olam şonu kanuny kabul etdirýärler. Boldy.
Ondan nädip o döwletde bir iş ýöresin. Her kızatın işi yöremek için bir kanunu düzgünü tertibi bolmaly. Şo bolmasa daşary ýurtlar hiç atsan hiç bir döwlet bilen iş çalışmaýarlar. Şonuň üçin ýokdur Türkmenistanyň maýa getirýänem ýapýan bir kanun işleýän döwletler hiç bir biznesi tijareti Türkmenistany başta gelip başlanym bolsa gaçdylar görüp bizatlar hopup. Hiç döwletde kabul ederlik ýagdaýda Türkmenistanyň edilýän çapa bolsun. Ene şonuň üçin bulan öz ýygynan pulum bilemek näme derejede bular sapara gaýtdy da Amerikada da Ýewropada da Arap döwletlerine de ullanylýar dip. O gatken Halmurat özüm abyn uçukluya. Bu paralan pullon zähmet bilen akyl bilen gazanylmady demedi bulan ulanşyndan görünüp bu da. Oňa bir yani spesialist tutup analiz edip görmede gerek gel. Ödem şeyler atlar var da ne Dadaev tip bir vardır. O sıpıp kaçtı soňky bir ýyl ýarymda şol ýanky ol Aşgabat Lewap ýoluny soňundan da gurulşyny. Ol başlady da soň taşlap kaçyp gitdi. Ýok, ol boyun togulutda şol işden pulunu aldylar, kaçdylar. O bir düýede gulok. Pille gulok diýin. Ýanky ýoljaga neme? Ýanky şu iş edýän adamlar var, öňümçülük, esnaf, ne şolar yer aljak bolanlar, ne şol nemen nemeti bir ýerde şol agramny oýýamyşyn. Yani pulun agramda bölüğünün nemetini, öňümçülük nemetine degişillerinden şotaýk bir bölüğü gidýär. Oňun gardaşlarynyň köpüsi Amerikada çıkarpdyrlar, pulunu çıkarp berler. Bizim şo pulun çıkarmasynyň nemetine giýjek bolup biraz bekledik, golün ýöne başga ýol tapypdyr. Olmady ol. Şoda o ýoşluk bilen o muktaryny adyny bilýär, neme diýär. Ýöne ýakalap bilmedik, ýöne barjak ýerini bilýär. Kim şol adam? Milleti näme? Nirden peýda bolupdyr? Ne iýleşler, ne şoň gururuny berin. Bizim döwrümizde olar ýalak şagal ýokdy. Bolmasa mümkin näl boyuna uğradyk. O birden gelipdir, näme edipdir, özüm türkmenim däl. Şu Kommersantlaryň partiýasyny gurup näme edip bören, özüm ideologik nemeden gelýär. Bu orsun adam bolmaly. Orsun adamsy pulunu Amerikada saklaýar. Bular orsetde de saklanoklar. Bu orsun hem ýagdaý bir tüýdük geň albrada. Şu orset demesinde baý bolýanlar pullary hem becedi Ýewropada ýa Amerikada. Ya da Dubay'da şu meňdeş nemelerde. Bular edýän zatlaryny bilýärler. Bular hırsız. Yani Türkçe aýdanda ogry. Bular şebeke. Bir ýalak adamlar halka düşman. Yani Dadaev ýalak adamlarym halka dost, hem gahrman. Bulun edýän zatlaryna düşünüp bilýän, ben öwmäni, nemetmäni ortaga çykarmanam, o urýan adam derler. Men 1 milyon sanak Dadaev'i arkama alyp, haltan alyp, haýsy suwdan geçirmeli oda geçirip bilýänler. İntellektual iş, beýle ki bilgi näme derejede de orada tapawut ýok. Yani bu Türkmenin bagty şey dip ýatyrylýar. Bir milletin bagty ýatjak bolany, ýatyryljak bolany. Bir nadany, jahili, yani öňe çykarýandyrlar. Ya olaň özü zap görenem kendir. Şu ambisiýaly jahilden hoply zat ýokdur. Şu dünýede hop berýän zatlar birdir. Yani şol ýeme diýen adam gaty kendir. Ýöne jahildir. Jahilligini bilýänlerdir, ýöne yani öňündäki adamlary arasalak geçmeliler.
O bilgili adam mı, peydalı adam mı, onun önemli işleri yoktur. Onu depelep, yani matlıkla üstünden geçip neme diyendirler. O delil verecek adamları, bilgili adamlar da onu biliyerler. Şolor işten ayrılanına o toy verip görünür ne şol yani ambitli cahil adamlar. Onun yamanlap görünürüm şol yani şuurlap görünürüm şol gatlık. Yani ödünü gövniyet diyen işini bilen adam. O adam yamanlap ya da bir nemet görmek nemeti zaruriyeti yoktur. Yani men misal için şu vazifelerde işlendi. Yani bir topar vazifelerde işledinde. O beni hem meyerde yani mecbur ol. Şu olmasa bolonok deyip alınyan spesyalist oldum da ben. Ben ömrüm sonra alak olup geçti de. Üniversitede kutorum 10 yıl geçen son ben de şu dereceye geçtim de. O şu bol tanışam örlönok. Türkmenistan'da ben nehile kudipelerdi işleyen ben hocalığım, kardeşlerim hiç bilenlerler. Nimet görünmü bilenlerler. Eşleyendirler oluyor. Tuğurumda da öğrenenlerdirler. Şöyle işimizi biliyse. 89. yılda Türkmenistan battı, çöktü. Öyle sonra komünistler çökürdüler. Onun son çıkarmak için ne bir diyalakin taptılar da. Biz solun yıkanını dikeldik verdik. Ne olun? Öyle hakiki ne olun? Yani bize verilen bir cay öyle yani abidin o yolun nemedinde obul telkos teknikan bir iki etajlıca horoşucu cay vardı. Şonu verdiler. Stol bilen stul yok. Ondan varsın hal murat. O payı ikimiz yani komşulardan dağıtlardan köyüne ağaçtan paner stol taptık. Kanağım oturuş taptık. Son bilen şu tayin başladık. Öyle sermaye de vermediler. O yani Krasnitski deyip min fiinin birinci ornatör vardı. Ölüptür. Trelebus basıp ölüptürler. Onun benim korktum. Şu bastır öldürdü diyelim kendim. Sonra yani min fiin bizi üpçün etmeliler. Sermaye bilen. Başlangıç sermaye bilen. Abarotlu kapital değil ya da. Şu olman edara işlep başlap bilen o. Bir aylık vermeli, kredi vermeli, telefonuna tölemeli, işkar almalı. Onun için bir sermaye gerek. Cüyünde çıkartıp demedim. O açtınız, bir koydunuz ne? O pulunu kim verecek diyen ne? Bak şahada bu realak pul yoktu. Yok diyen, pulumuz yok diye. Bunu kim gol çekti diyen. Yani Nihat'ın golü var, demesi var. Sen bunu yemeden ok diyen de. Korkudup, ürküdüp doğrudan kardarlık, 6 aylık. Bilmedim şu vakit 3 milyon müdür. Yani rublum saman yalaktı o vakitler. O 6 aydan kayıt verdik, kessedik. Biz başlamada başladık. Şunun yıkan demesini 2 yılla şu stoğunla biz Türkmenistan'ın 60-70% önümlü yani valu produktörün verip durun yemeğe uğurluk. Şu batan ministerti olan hem mecedini bize verdiler. 3 yıldan sonra ön kagra promdan ullokan bir monster ortaya çıktı da. Yine bilgili adamın ediyeni şudur. Bu yöne yoğun yok değil. Şu tayda 2500 kerhana üçtü. Şu tayda 2 milyonun, 2,5 milyonun belki de ondan kendir. Sağın nemet takiklap nemetmek kıyın. Solon işi, pişi, çöreği, kazancı. Bu yönü küçücük dağıtlar değerler. Sizin maskalarınızın, oğucunuzun yılsı bilen ekmeği çöreğidir. Bu dağıtların yani kadarını iş edip bilen, işe düşünen adamlar bilendir.
unitada uğurlap görün adamlar bu da atla näme ne düşünýänlerler. Ne şol iş yerler bolmasa taşlap iş bar yerine gidendir millet. Adamlar yaşamala. Biz şol atlar dikeldip berdik. Yani tavgoltunun yerine biz milletin düşmanı olduk. O tide yaşlı eden düşman olsa, o yamanlı eden sizin kahramanınız olsa, arka dağınız olsa, o bu değilek olur bu neticesi. Halmurada. Onu sen kanunçu olan son şu at yakandan tutoyun, burada doğru çok denler. Halmurat ine toğ uğurlarının cezası var da. Evet. Yaşil veriyorlar. Yani Türkmenistan'ın konstitüsyon kuruluşunu yıkan adama näme ceza verilir? Şu kanunçulukta bağım şu men tenine toğrayın deyip her tapa yadından çıkaryan. Bizim Türkmenistan'ın konstitüsyonunu şol madde yok cinayet kodeksinde. Şol Türkmenistan'ı yıkan adama şu hili ceza var deyip. Yani devletin halkın näme emmesine karşısına deyip onu keskitlejek ýene de bilen oturdun ýa-ni suudlary prokuraturasy bolsa düşünükildi suud etjek bolsalar görmändim. Iň bir erbetde separaş kanunçylykda şo devletin düýp kanunyny goragyny durmaly ýa-ni gulluk barda. Olum ýa-ni howpsuzlyk gullugy ýa-ni milli gulluk. Ozal KGB diýip aýdylsa häzir mahkeme şolar yerine ýetirmeli. Şolar ýaly borçlary. Ýöne olaram ýa-ni Gurban Ulyň Niýazyň elinde gural bolup hyzmat edip geldiler-de 30 ýyllap. Şoň üçin o diktatorlardan hasabat sorajak güç ýok ýurdun içinde. Kanunum ýok. Ýöne biz dogry aýdyp geçýärse bilen eden jenaýaty bir Türkmenin dili bilen aýtsak bir haýynlygyň hem aňyrabaşy bolup durdy. Döwletini ikilik etmek, ol halk düşmana bärde galy haýyn adam onu hiç bir mezhebem ýok, onu ýurdum ýok, onu mekanym ýok. Şeýdip öz halkyna garşy durýan bir janlary nädip biz düşünüm Halmurad ağa bunu kän uduýuna çekip oturma günah nemesi cezası yok. Yok. Arka yıkıvermeli. Şey yok. Täze Türkmenistan'a bolar. Onun gene de problemi. Sapara birjim unutdur sözüň aralynda. Sen ýa şol kommunistler agdap geçdiň de, ene şolon ýykan zadyny biz düzeltmeli bolduk diýip. Ýöne halka da aýtmaly, o kommunistler diýen olur 5 ýa 10 sana adam däl. Türkmenistan boýunça Türkmenistanyň Kommunistik Partiýasynyň 70 000 sana agzasy bardy. Ene. Bilim ila şol döwrüň ila sanyny bölsek her 60 adama bir kommunist bolýar. Demek şunçu derecedäki kommunistik güç o 70 000 adam demek ol gidip ýata näçe armiýan goşuny bolýar. Şolar şu keçijik Türkmenistany dolandyrmaga ne akıl tapdylar, ne güç, ne gurbat, ne isleg. Ine bular şol ýaly garynja ýaly şol halkymyzyň depesine oturup emlegini ýep beren ene ulama borçlukda aky netijede bilen kompartiýa diýil ýani. Ştatyn şol düzeltişi bereýin de para. Ine aýdy berin. Diýme, ol ýene de bir soraw bereýin. Ne Halmurad ağa ben düýnüň hatap etdim de. 1994-nji ýylyň 29-njy iýulyna çenli biz indi kemine menlik gurle diýdi. Menim ýene de biz diýeň onda da Türkmenistanyň sürümli ýerleriniň 65-70%-ni hususylaşdyrypdyr. Ödel hususy eýeçilge beripdir. Ödem mut beripdir Halmurad ağa. Doğru. Bir köpük biri beren bolsa aýtsyn. Ýöne mut berilende bu bir gymmatly atdygyna bilmediler. Türkmenem bir geň bu millet Halmurad ağa. O eýetdigine bilmediler. Onu kimin berenne men o arada gurrun edem ok tebi. Ýene de şol ýa-kurkulan adyna gitmeliler. Niýaz berdi. Soňum ally diýerler-de. Inni bular 30 kvadrat santimetr ýeri $30,000 satýarlar.
tatanoklardan çok yani paratını alıyorlar da. O benim yani 1.100.000 hektar yer bolsa şu tayda 600-700.000 hektar yer mut berýän. Ben düşman bolýan olar dost bolýarlar. Şoňa bir düşündüş ber Halmurada. Men 70 ýaşadym. Bu datlary toğramalan hakym bar. Yo, sen doğal haklı. O zatlar eden adam sen. Menim soňa şaýat bolýan, sen eden işin bir bölügini menim şol 20-nji ýylyň maýyna kabul edilen karar esasyna Kızlarbatyň halkyny 10 mäş totgadan ta şo atylýança 92-nji ýylyň maýyna çel bir ýylyň dowamyny ýüzlerçe hojalygy 10 mäş totgadan yer paýlap berdi. Olam mugut. Menim halkymyň noty sen ýaly. Şo Kızlarbatda men hakim bolandy. Her bir iş üçin yerem şol sany ýeke köp Halmurat para alýar şonuň işleýän adam bar bolsa, men 30 ýyldan soň jogap bermäge taýýar sapara. Şol ýyllar, şol siziň uğradan, ýokary sebäde uğradan proýektiňiziň netijesini ýa esasyny men hakimlik edip oturan şäherimiň halkyny 10 mäş sotgadan yer paýlan. Ýüzlerçe hojal. Soňra elbetde o yerleri täzeden şol dowam edenne soňra gelen şol ýanky olyp satyp başlapdyr. Onu maňa habar berdiler Hudaý goly. Ýöne sen berýän soragyňa menne jogap ýok. Sen hakly. Näme diýsen hakyň bar, eden işiň bar. Oň subutnamasy bar. Şem dokumental Halmurat men ýöne boş gurlap ýörün ýaşulym dälindi. Şunça ýyllap men aýdaýyn, şunça ýyllap halkdan bastır ýüzsür edip giýlenip gelinmedi. Men sana şon üçin şol 19-njy ýylda soňky gezek eden teklim. Näme ýoly geçen bolsaň, näme işi eden bolsaň, sen şunu özüň halkyň öňüne çykyp aýtmagy saparaga. Sen aýtmasaň hiç kim aýdyp bilenok, aýtmagy mümkinçiligim ýok. Sen eden işiňden ýa özüň aýtdyň. Öýümizdekilerem bihabar diýip. Şon üçin bilenokdur, öýde iş doğrulyp ýören o. Şon üçin sen öz eden işiň aýdyp otyň. Ýalany bar bolsa, näme takygy bar bolsa, hana Türkmenistanyň şol döwürki 4 million ilaty aýsyrlar. Mene aýdyp otyň Kızlarbatyň halky ýyllarça hojalyk 10 mäş totgadan mugut yer alýar. Ýeke köpük төлeme. Tölen bolsa şol kwitansiýa üçin, yer paýlananyny kwitansiýa üçin bir berilýän bilemek 5 manat, 10 manat, onuň hökümetiň büdjetini. Borluk oturdy. Halka edilen iş kän ýöne halk şu zatlardan bihabar. Şu berlen bolsa da şunu niýe alyp berdi dip kabul etdiler. Tep aýdýan şu ýokary sebäpde şu dokument çykarylanyna hiç kimiň dili barmady. Şu dokumenti taýýarlar spesialist ýa bilermen saparyklypdy. Aýdylmalylar, ýöne şonu etmediler. Aftary şu diýip. O getirýän adam hat petek gatna diýänçi men üçin ol baba gulyp bol, jora gulyp bol, parky ýok. Olar o dokumentin üstüne işlänär. Ýöne şonu aýtmalylar. Şol adamyň eden işi ýa spesialistimiziň bilermen çykaran netijesi şunu kabul etmeňiz hormatly deputatlar sizden haýyş edýän diýen näme o dilinden kesirip alınjakmy? Ýok, biz bilemdik. Men bileme şo zalda oturan adam. Şu proýektiň awtoryny senliňi men soňra ýurdun daşyny berdi ýa ikimiz aramyzda gürleşemizde bilip galym. Onuny da bilen de adam ýok. Men bilmesem halk nerden bilsin de para. Ýöne şonu bilmek, tarihte bolan zatlary dogrudur görmek, ýatlamak, ýazyp goýmak, gelecekki nesillere sapak bolar ýaly edilen işleri, ýaşsysyny, ýamanyny aýtmak bizim borcumuz we pardymyz sapara. Şonu medip otyr. Başka ikimizin deňduşumuz barmy? Çykyp şu zatlar şeýle boldy, bu zatlar beýle boldy. Menem şu taýda bardym. Şoňa şaýat dip ýüzüni açyp çykyş edýän ýokdy. Onsoň öz bilenmedi, öz baştan geçirenmedi aýtmasak nähil bar? Ol sen özüňi öwmeklikden eden işin bar sapara. Şonu aýtjak boldum. Deme Halmurat, ýa bir oglanyň familiýasyny aýtdym da nen adyny nemetmedim, ýadyma düşdi. Öwes Kuliýew. Özüm diýirmişin. Öwes. Aha. Biz bilen bir demek ýa-ni
tüyada geç deyip aydayın. Halkın önünde neme deyin. Korkyantık olun, korkma. Onun bir tapar ne başka iş düşünün. Ne eylek çödlönün ödün kovul yendin. Halkanızda olsak hiç tat boloti yok. Korkma. Yankı in gostrahın ne eylek kurulunun nemetinin sayattır sonra. Son gılan oğul tiret nemetti. Bəşimin tanışı doğusu olan son şunu men alacak deyip allı yanına. Bu öwel ben nemem finans ve upravleniyan Glavkın başlığı de bunu men komandirovka edemde prokuratura yığınıya. Ödem bizim işten ayrılmadığımızdan bilmedim 6-7 ay, 8 ay olmağı mümkün, 1 yıl olmağı mümkün. Sonun öňürek bize karşı kän taýinlik görýän ekenler-de. Aşarlyp soň aýtdy bu zatlaryň hemmejesini bağışlan mecbur ettiler deyip. Yığınyalar bunu. Menem komandirovkada no gelim olun öwedi yok. Nerede diýsem prokuratura gelip alyp gitdi deyip. Onun payda gelmere tuttan soradım. Bu ne emes dedim. Sen dedim ministra dedim. Ne haylak dedim. Birini alıp gidiyorlar. Eme diyorlar. O senin arkasında durup bilen o. Şu oğlum bir zat eden olsa on günahı bana dedim. Ben başlığı da ben cevap veren dedim. O demesseler dedim. O men alıp gitmedi dedim. O zat bilecek koyan olsalar, emedecek koyan olsalar. Dedi ya aşırı fın demetinden o demettiler onu tıkadan yani demeden prezident kaparattan çağırıp demettiler. Şey alıp gittiler hiç saadet bilmedim dedim. Bolya dedim. Onun bunu alıp barayan oğlunu derru adın familyasını demetini çıkardık. Onun can ettim. Suat adi doğru yardıma çönok yaş oğlunu. Yaş diyala oğlun. O doğurdu. Benim yaştım Halmurat. Onun edip ben yanıma gelir yala gittim. O geldi. Onun dedim kim dedim. Buyruk verip dedim yığına diyen. Eden dadı ne mi? Şu bir zat eden olsa onun sorumlular menden sorumlu mensiz edip bilmeyen dedi. Bir yerine dedi kredi veriptir dedi. O da kredi veren mi olsa ben olmasa o krediden verip bilen oktu. Yani ben diymeli yani emetmeli. Arad onulen senemene düştük biraz. Ondan sana dedim. Hayşe diyen şunu göver dedim. Göver gerek olsa men varayım dedim. Ne hemen olsa cevap vereyim. Onun men neliydi başlıklar dedi. Onun başlığını ait dedim. Onun ikinci sapar yerlerine burada tanıtamadığını demettim. Onun gönü şeyle yani konsultasyon alıp burada sordum. O neçe dedim. O neçe şu zat düdölüye dedim. Sizin günah zat yok, orada pul alacak koyan dedim. Başka nemesi yok dedim. Onun dedim benim karşısında bakanına ait dedim. Onun benim al dedim şunu. Eğitip gürleştik, şunlarla gittik. Ondan Murashov tip neme vardı bir. Rigali köprü vurup diyordu. Özümüzde pul yok, şunları hayiş edip 10.000 doldurmadı, 5.000 doldurmadı. Şu at yardıma düşen o. Şunu kağıdın içine salıp bir yerde duşuşup onun maşinemin önüne şoför vermeli. Onun hem medadını biz aformize ettik. Şey verdik. Onun ertesi oğlunu can ettim. Şimdi dedim sen ben yanıma gelip gitmeli olayan dedim. O geldi demetti. Sana dedim trok koyan dedim. Yetek onun içinde çıkmasa yenen doğulu vaktiriyen sen dedim. O neme ucuma olsa da gel dedim. Ne de hem medadınam dedim. Nemeli.
kayıtlı, suratlı, nemeli o. O ne bilini uşodanın dedim ne men alak orta çıktı. Ol yani kim diyenim olsa o menetin bu diye. Onun için de çıkardık yani öyle. Ondan gelip ardasını yazıp men işleyecek geldiydi. Bolya dedim işlemeden ne deme beşim gelende var inşallah şu tayda inşallah beşim ingostraha devam ettiler diyenler. Şu kelleme kitap bilen urup diye şu yani saparıklıyma ya paydığıyla plança pul berdik allık diydirecek olup neme diyorlar diye de. Size bir kompromat nemetmek için vurnolayan nemeler diye de. O cagada olan adını bir teyitname diye bir kelle tutay takırak ödem prokuraturan asaba važnim djelam neme slijeditelji. Bir kâter şolary alak nemani etmeli cesaretimiz varken yaşlıkta şeylerek nemesi var. Hikayesi var. Yoğudum. Değildi veştim. Beyleklere ölüptür. Görgülü beşime ölüptür. Yatan yer yatı oldu. Oğlandı. Yani Türkmenistan şu vakit bizi İyiden şu nemelere tayinlap görünüyor kendilerde. KGB bir kaptaldan bir neme operasyon prokuratura beylik taraftan militen o atla tesis adı çıkan yoktu. Onlara sür diyedik de onu dik biliyorduk rahat. Ne bu da tarihi atlanda yadına düşüyor da bunu aytman geçtiğim molyan korkma övel korkucuktur korkma bular adın tuttum on gün çağırırlar neme derler arkayın cevap berginin hiç nemetmenin o biz bilenem salamlaşıver korkut nemetip görmedi bulan etçekler de yoktur. Öyle de şey deyin ben olmasa havari verdim demettim onu korkuyor neme diye. Taparağı menem stadın adını tuttun halka düşünürüz bereyin o dinle oturan adını. Aşırliyev kim? Aşırliyev Türkmenistan'ın şu dövrki baş prokuroru. Özüm süpükten süpük tiryeki. Şu gözü tiryekten asrana onum yapılıp gidiptir. Yarım okulu gün yaladım. Niyazfa gereken şol. Yine şey edip şolar yalı süplükleri ullanıp yine şolar yalı adamın karşısına iyi sastır. Hep şu narkoman deyilen adamda mezhep bolmadyk. Gördüm tapara. Şu adarlan vakti öy goşunam satacak, maşgalatynam satacak, şu dermanı bolsa bolayna asırlyk diýilýänem şol. Gör bak onun şondan soň uzak goýman, onun işinden kakıp ayırdı, bassymy, öldürüp gitdimi belli de. Ýöne ol adamyň eden jenaýatyny aýtmak gerekdir. Goý nebereleri bilsin, atalarynyň kim bolanyny. Yo bilýän deme o görülü pahir o ölündür deme bizimkilerin yanına gelip aydıptır o bağışlan onu nemedi vedem yok bizi ettiriyorlar deyip yani men üstümden iş kodorunu diýilýän deme var ada Şeyh Murad'ın golüyle allıkta yani prokuraturan aşırlığı golü ilkulak aşırlığı bu gol çektiriyorlar sonra onun beyleki o tek doğusun var daha şoğudlu. Apareli motar mı? Yo otuduf. Şu men isleýärdi ötelim. O şolun nemesi var. Bir yani protestdaki ugalovny işin şu içine goşup şey rotayda nemedildi deyip o Türkiye nemi berýärler de. Yo tapara ol bağışlan bizi mezbur etdiler ene şol gol çekmäge näme o zatlar biz kabul edemiz etmeli zatlarym däl aslynda ol gol çekenne ol diňe kagaza gol çekene ol sen ýok etmek öldürmek kastyny çykarlan kagaza gol çekýän hem düşünenekmi aňyrýan bilen düşünýär ýöne soňra ýaşamak gerek o senem meýam ýurda çykdyň ol gelip sen ähli maşgalama onu çöküne düşüp ağlajagym görünüp dur ağlandyryn tep bilýär
bu zatlaryň ýerde galmajagyny ölüpdir gidipdir o ýöne goý çağalar nebereleri bilsin atalarynyň kim bolup ýaşarlygyny halkyň garşysyna döwletiň garşysyna nähil jenayatlary baş goşany bulan hemmesiniň eli galy tapara bulan haýsy biriň ýüzüni ýuwjak Deme Halmurad ağa bular näme üçin men neme diýenleriniň düýp sebäbi men AK Partiýanyň ýerini bu halka berip bular koloniýa bolmak nemetinden çykarmaga baş goşan adam ekenim. Şu an düşünüp oturýarym men neme. Yani AK Partiýanyň ýerini paýlap berdim. Entäm gedip berdim. Ýok et bilýärler. Şo ýerin AK Partiýanyň kydygyny o guşguda dikilen hastan bilen hak ýadyňda çykardy. Indi sen olgun bir emani gozadyň, sen bir kase çaýyňyz ýa kofeýaň. Men aýdyp beren şol ýanky sen aýtdyň da şo krepostnoye pravo näme bizim türkmen halkymyz köp düşünen nämedigini. O krepostnoye pravo diýme krepost sözi gala. Gala hukuky diýip aýdylsa da bolýar. Ine şol AK Partiýanyň döwründe öňkü partiýanyň ortak partiýalygyny ine bir pameşik ýere ýetine ine şu yer tenki diýerdi. Tokoy o suwy demesi nämesi bar bolsa şu jarly janlar şo bilen şu toprakda ýaşaýan ilat bilen hemmesi şol pameşiň ýakynyadyň eline berilýär, baýyň eline. Şoň üçin şonu krepostnoy pravo diýiler. Şu zatlar hemmesi sen elindäki zat nähil ullan ýanmalsaň ullan. O döwür grazdarlyk hukuky ýok Orsiýetde. Ama ýanky o neme diýilýärdi Halmurad goşoýuň tutaydy bir taňa kömek bereýin. Şol. Ene taňa kömek bereýin. У него имеется столько душ. Душ diye, galof diýerler. Ene o taýda insan olarak hadaryna görä ursa da öldürse de pameşigiň haky bar. Ene şol galaň içinde şol krepostnoy pravo diýilir. Indi Türkmenistanyň näme bar? Şo gala diňe bir baýyň boldy, bütün Türkmenistan gala bol daşyna demir tikenek çekildi diýenler şoň üçin. Ene ana şol bütün halky ene gul edip ullanyp otur. Ene krepostnoy pravo. Orsiýedenki ütken zat ýok. O döwür padşah bolmasa ene Gurbanuly geldi oglu bilen. Olam hanlyk padşahlyk düzgün. Başga näme bar? Özleri ýadýar, özleri podýar, özleri kanun çykarýar, özleri ýatyrýar. Sen bir zady gatyp ellep geçdiň tapara. Hey bir statistikasyz bir döwlet ýurt bormy? Bir hasabat bermeýär. Ağzyna näme geldi samra boty? 110% doluk, 125% bol. Hani deňeşdirme sanlary. Hani ösen zat halkyň jübüsine ýa o saçagyna düşen zat. Hiç zat analiz ýok. Bular iň uly eden jenaýaty bularda statistika ýanky ilat ýazywy ýok sapara. Iň soňky 91-nji ýylda geçirildi. Düýnüň uly geçirdiler. Hanşo demeden o. Yok, etmediler. Halk ýok o taýda sapara. Jenaýatyň uly öz halkynyň garşysyna gyrgynçylyk siýasat şo genosit diýilýän. Ine şulaň alyp baran Niýazyňam, Gurbanulyňam, oglunyňam. Ine bular öz halkynyň ganym düşmany. Bular sen ýakmalýanda men kanunçy bolamsaň men dilimde işläp oturýan. Şular nädip cezalandyrsaňam az, 10 edip ýaksaňam az. Ýöne bir dünýäde kabul edilen tertip bar, düzgün bar, kanun bar. Şu bilen şu türkmenler şu kanuny çägine çykarmajak bolup mene şoň üçin dilimde işläp. Aradan ýakalýandy. Şoň üçin ne da bara näme diýsen hakly men bilýän sen ýüzüňde içiň ýanyp dur. Sen öz başyna maşgalaňy bilen salan zulmyny enter men türkmen maşgalasynyň hiç birini göremek. Özümden başlap beýleklerini hemmejim bilýän men geçen ýolumdy. Ýöne şu ýerde bir zat aýtjak bolýan men watandaşlarymyzy dinleýän gatykändir. Adamyň özüni siýlemasaňyz eden işine hormat koymak bizim her birimiziň borcumyzdyr. Şonu edilmese biz hiç açan biz iýdili döwlet gorup bilmeýär. Biriniň gözü gyşyk, biriniň nämesi çaşyk, eli kemter ýa bilisol ýa olmuş planmış şu türkmeniň kümsükliginden çykmasak biz hiç açan bir iýdili bir hukuk işleýän döwleti gurup biljek. Men şonu aýtjak boldum. Nüştaýda. Sağ ol, käte bir ýanky özüm neme duýur ýalam edýän ol. Ýok, erbedem. Men gorkup bermesem nähil bar tapara.
Halmırada deme ne size yer veren ne ben yer veren aydı otuyorum ha. Size yer verdim. 600.000 hektar ak parçan yerini paylap verdim. Men korkumok verdim deyip siz alım deyip şonu dile getirmeli yeme diyeniz. Men şundan sizden katı uğrayan yeme diyen tidem inhan bu da atlar men başma gelendim halmırat bir ucuna yemetini aydıp beriye. Sizi kulçuluktan çıkarmak için eden adamın hatiratına şu da deyip bize allık yer allık plancı verilli diýmäle bir iň bolmanyna bir gaýratyňy satdyn. Bolmasa men sizi ýankyda öwediň adyny hiç tutjak geldim. Korkokdugyny bilýän, demediňden bilýän, çekinden korkogum da çekinjeň de nemede. O ýöne ýaşy bir ýerik baranlar, men bilen ýaşdaş, bir ýaş uly bolmagym mümkin öwediň. Ölüp giden soň adyň tutjak adamym ýok. Sen bamydyňy diýjek gel. O intagam men tutup otyrym. Öwed. Bir neme? Dank beýleklere görelleri üçin aýdýan. Men tanıyan adamym gaty kändir. Siz öýüňiz çykmasaňyz, men sizi neme? Suwun ýüzüne çykarjak. Hiç zaten utanacağım değil, çekineceğim değil, cehennemim diyecek gel. Ben şunu senin diyen cehennemden yeterlik mi kendine ne? Siz indi suyun yüzüne çıkmalısınız. Siz solor yalak han tamam ne diyen? Tamam var. Özümem in olmanına bir 70 yaşlı adam yalak çok bir bölücü yalak bolacak bolungadır. O men ähli riski üstümal edemde de şeyle hem riskini üstümal ettim. Halmırat. Bilýän. O bu gaty neme hır gerektir. Yani atlar tutup bilýän yürek gerektir. O bilgi adam bir bolýan ýöne bu inisiativany o üstün almak gaty uly nemedir. Onun yine de bir ýaşul var. Geldim rahat yani köp bir lap bizden soň yani o Ojoluk Akademiýasynyň rektori Akbarat Babaýew prorektor boldy. Yani bizim Guron institutumuz var, privatizasiýa barada. Geldim rahat şoň nemedi? Akademik öýdi. Ýöne gıraklanyp demedip yani nemäd bar ýurun aňardyna syňylan adamlar bular. Ödem ilmli, bilimli Gapurov'un kamoşyny bolan adam. Kömekçisi. O bu ýanky giýiş çykyşlardan hemme zatdan beledi adam. Onun diýasyp gelene bunu köçädiňdiler da. Şeýle bolmaly. Gapurov'un nemesi diýip. O niýat gelene şo 85-nji ýyldan soň şo Gapurov'un işe çeken ähli kadrlaryny onun bunu bir taýsebäp bilen o ödem reformator ruhly nemeli şu reforman demesine bunu in baş aktör edip koyduk. O direkt gitsek ýanyny bilen alyp gidýärdik. O käbir epizodlar ýadyma düşüp gülkümem tutýar şu wada çennem. Bir gowy ýaşly adam hemme gepurun ýerine, bilgisi ýerine şurada sesini çıkaran nokta. O bir ayağım gördü. O şov döwürlerde 60'tan geçen adamdı da. Bu adam 90'ı oylap balyan adam oldu. Nadir ayetdi. O diýir eşitdim. O ýaşazyk diýdi hyzmatkarlar wa diýip onu eşitdim. Geldim rahat. O neme ya çıkarsın men gıcıklabım çıkaran sen neme. Neme Angliýa gittik gurrun bereýin. Böyle nemeden. Anlaýym. Onun
grup var. 7-8 tane adam var. Bayram Muradov var, Gelmuraç var, yani Aliyev deyip var. Kozagara Pro'nun burun jornatarı. Yine de 7-8 tane. Biz Angliya'da yani privatizasyon nehilek geçirilendi nemetni şonu uğruniyatsa Angliyan hocalıklarına aylaniyat birjelerini çen aylanık bağdarlarını çen. Onun bir yerde magazine girdik. Onun bir yıl pırlok koşuyordu Gelmuraç. Şu yanından geçiye dan yeni dolanıp geliyor, yeni terediyor. Elini alıyor, yeni oyuyor. Yeni nemediyor, onun bayramı kimden kaptalı teredip dursa. Sonra göğünü de adı gidenini bilen, o atlar yan, Sovyet yıkınıp yan nemedi. Onun oğlunlardan göz kırpışıp, 5-3 nemi pul yığınap, onun Gelmuraç'a şunu, Soğut diyalak alıp verdik de. Bir helle diye yankı yılpırlı kuşu, bir helle diye görülü. Ben şu dövrlerde onun bir yerden şu kamera gerekliydi. Şu kamera gerekliydi, biz dedi şu reformalarımızı seminerlerimizde yazma, nemetmeye, tarihe nemetip. O kamerana mı verdik? Şimdi Gelmuraç'ta şu yığınak geçirdik diye de şu dokumentlerin hem beceri bolmalı. O magnetofonu mu verdik son? Hem de adına mı verdik? Şimdi Gelmuraç bir de kellemde koyup demettik de şeydi. Senem kırada o yankı niyat bu institutun yapalı sana kuvveti töverilip yankı mintel koda geçirttiler de. O tadede yani studentlerden paralı yadır başka nemeti yok da ben bilen her İran studentin emriyanın o şimdi bir adaletin hatiresi için halkın onu çıkmasagam Miyaudi, men badi, yani çok kitapları, nemeleri uğrat. Ben aydiyan da atlamın hem mecesinin çayadı vardır. Köp ölen orada değilden vardır yaktık. O dokümentü almalılar. Bir yerde olmadı, bir yerde çıkayanlar. Yani bunu haişe diyen, o kalan, men tanıyan adamlar vardır. Sizin birinizden markayını yatırmayan. Onamaydayn. Onun için öğüdünüzden bilip, demedin, candan ayağı kalın, tirsenine kalın, in olmanla. O da ben için ne? Çağalanızın hatiratını için, geleceği için. Bu edilmeli de atlardır. Bu karanlığın içinde, bu korkunun içinde yaşamak mümkün değildir. O korkudan sizi çıkacak ol ve diyen bu da atları. Bana sizin iki sözünüz, yani ne meğeniz ullokan, ne avraya katar, ne avraya madaldar, onun nemesi yok. Yöne, şu millete, bilen adamlar görürlü olmalıdır. Son görürlerini etmeseniz günahkarsınız. Çağalanın önünde de, geleceğin önünde de, tarihin önünde de günahkarsınız. Ben çok için aydiyanla. Benim tanıyan adamım 100 milyonlardan geçendir. Kömür eden adamlarımızdan sonunu kendi. Yer verdik diye otuyorsa. 5.000 tane, 6.000 tane, belki de 7.000 tane hususi kerhane vardı. Şunu 98. yılda Niyazov ukaz çıkarıp yaptırdılar. Hususi eyeçilikteki öğünümçülük çol. 5.000, 6.000. O birinin tez çıkan o var. Şu gazeti tapıp verin deyip hayiş ettim derler. Ekrandan yeni orta para ediyen. Öyle Sovyet Türkmenistan veya Türkmenski İskıra'da çıkan olmalı. Ben şu atlar demesi vardı. Bunu taklatmıyorum da. O halka şu atlar düşündürmek için. Ne edilen de atlar o ne için hususi eyeçiliğin karşısına bu hususi eyeçiliğin karşısına gitmek demek iktisadiyeti çökürmektir. İktisadiyeti ne için çökürüyorlar? Şu yönkü yani eğilen içine girmesi için edilen. Yani açaçan ben aydıp vereyim. Yani yer reformasının ne şu karşılık deme diyenlerini. Tabii yerin eğeti bolon günümüzden başlayıp kanunu talep görüyenler.
halkın ödünü gowunu yetip başlayanlar. Sen maly mülklü ertirini, nemäni planlaştırıp bilýän bir gerçek insan bolýan. Sizi şo insanlykdan alyp goýdular. Siz şo zatlara düşünün. Ýöne bir isläpdirde bolýan zatlar däl bu zatlar. Bu zatlaryň aňyrtynda akbatsa otýar. Ya şey diýip aýdýar, orta akbolok diýedik. Onuň akbatsa diýelim. Bular giden ok, sizem şoň koloniýasy ýöne başga formada. Gulluňyda mine şu kanunlar ne indiň soňa kanuny gulsy. 2004-nji ýyldan soň siz ýani resmi gul men buny bir düşünjeli bir ýaşy ýigit aýdyp berdi. Sen habaryň barmy? Men Türkmenistany ýadyndan çykaranma 15-20 ýyl boldy. Men bu zatlara seredibem görem okdum, gyzyklanamam. Türkmenistan düýünler kelletinden çykaran adam. Sebäbi eden zatlama aýdyp otýar. Siziň eden ýa etmedik zatlaryňyzdan aýdyp otýar. Şular ýalak bolanno. Siz buny dowam etip bilermi? Men näme üçin siziň aladağ etmeli? Men öz aladağ eden. Siz näme etdiňiz diýip soraýan adamlara da şu zatlaryň jogabydyr. Näme edilerini bilmeýän bolsaň size hiçbir zat edilmeli däldir. Oňam jogabydyr. Onuň kanunçylyk barada ýyleşler siz hiç wagt kanuny bozupdyr. O kanun eýle beýle diýip burunlary bir gyra tüýşüriň. Kanun Türkmenistanda işlemesi mümkün nädir. Bu ýekece bir nemesi bardyr. Konstitusiýon guruluş ýok bolsa hiç wagt hiç türlü kanun işleýän däldir. Mümkün däldir. O men tödümem däl. Montesquieu diýip bir neme bar. Filosof bardyr. Fransuz neme. O bir 200 ýyl aýdylan zatlar. Yani konstitusiyon guruluşun yıkılmasam yani 3 neme vardır. Şol bir adamın eline gelende yani kanun çıkarıcı, hukuk, yani kanun çıkarıcı, yerine getirici, ondan süt. Şular bir nemeň eline geçen mündü, men ta adam diýim yani, sekundy nan soň konstitusiyon guruluş yoktur, düýünden yoktur. Konstitusiyon guruluş yok bolsa kanun hiç işleme mümkünçülüğü yoktur. Sizem diňe edilmelisiniz, sömürülmelisiniz, gariplaşmalısınız, nadanlaşmalısınız, cahil olmalısınız. Bu aňyrdan edilýän şo taýyk täsirini oturtjak bolýan, güýçlüň edýän nemesdir, oyunlar. Şuna çenli dile alınmadık nemäni alyp otýarna. Konstitusiyon guruluşyň ýokdugyny bilmeýän türkmen dünýede ýokmu kanýan? Mene bilemok. Kanunyň işlemeýänini bilmeýän. Ýöne siziň konstitusiyon guruluşyňyz ýokdugy özleri aýdyp otýar. Men diýe. Türkmen başı diye. Şu sözün özü yeterliktir. Ondan siz hiç wagt bunu dile getirmediniz. Sizin günäňiz şu zatları bilýän adamlardadır. İň esasan hukuk bilen işleýän üniversiteler vardır, institutlar vardır, ilim nemeler vardır, ya da gromolar vardır, guruluşlar vardır, ya da şahsiyetler vardır. Şunu siz halka düşünürmeýän bolsaňyz, o Berdimuhammedowyň yani günäsi pille gulokdur. Sizsiňiz. Şu Türkmeniň şu betbagtçylygy ýetenine iň uly günäkärler şol adamlardır. Yani hukuka, adalet gözläp göreşenlerem şu içine girýändir. Men opozisyoner, men aktivist, men näme diýenlerem sebäbi esasy mesele var. Şoň goloýuna baraň ýok. O müňünji meselen
Nemmesi bilen halky esas nemeden aýryp goýýarsyňyz. Sebäbi konstitusiýon guruluşy dikeltmän, hukuky dikeldip bolýan däller mümkin däller. Şunu bilmeýän bolsaňyz halkyň öňüne çykmagyna da hakyňyz ýokdur. Men hukuk bilýän nimäge de hakyňyz ýokdur. Men hukuk barada görüşýän nimäge de hakyňyz ýokdur. Sebäbi birinjilik ýalňyş bolsa üstü ýalňyş bolmalylar. Bu 100 ýyl mundan öň aýdylýan zatlar, aýdylyp gelýän zatlar. Bunu bilmeyen hukukçum yoktur. O da hukukçu derler. Şunu bilmeyen adam hukukçu derler. Şunu bilmeyen adam adalet gözleyen adamım derler. 30 yıl Türkmenistan biri diktatör beylekli diktara karşı görüşen adamlar başka da bilen meşgul olan demeler. Ben onu sizin yüzünüz aydiyan Nemäňiz bar bolsa aýdyň men delilimem ýanky konstitusiýon guruluşyň ýokdugyny kanunyň hiç wagt işläp bilmejegini men şunu aýdyp oturýarym. Düýün aýtdym, öňün aýtdym da. Bu zatlar şeyledir, illeşler. Sizem düşünün, pikir edin, netije çıkarın. Hiç demesiz, sebäpsiz bir tüýlük demeler bolýan nädir? Bu sebäpler vardır. Sebäbinem gözlejek bolsaňyz, özüňiz bilen tanışyň. Aýna baryp seredin. Sizin düşmanyňyz bilen tanışyň. Men Sapar ağa, salam, meňem adym Sapar ağa diýip, aýnada görünüp durandyr. Düşman başka yerden gözläp görmeliler. Düşman diýilýän zat onu da doğru düşünmeliler. Birinin sen territoriýaňda bäsbidi bar bolsa, o düşman formasyna bolup biler, dost formasyna bolup biler. Ýöne öz bäsbidiniň demesini oturdur şo taýyk. Her türlük ýol bilen proýektler eder, ağlar, muğlar, gorkular, atar basar demeder. O gorunma da sizin nemäňizdir. Her bir nemedene gapyň açyk bolsa, o ta girmejek zat ýokdur. Ýanky soralamam şonda. Ýene de bir nemem bar, men pikirimi biraz gorjolýan meseleler bar da, halburada. Ya da halk bilen baglyrak, ine şu wagt taýlaw geçirildi. Bir de yer su reforması size yer verecek diýerler. Yerin eýetçiligine nemedin. Beýle kaplarına da biri toğun buğdunu verecek diýerler. Köprek, ödüm şundan başlap verecek diýer. 3 aýlap. Mut. Bizim halk haýsyny teçer öýdýän, Halmurat. Şo soraw bar. İkinci nawatda şuun halkyň Asya'dan gödäwini tutsaň, näçe buut berýänler giderler. Ana. Bizim jemgyýetimiz şo ýagdaýa gelipdir. Oňa da payok diýip at goýupdyrlar da. Şo payok berýäni deme diýerler da. Şonu adalatly beren ok diýip görüşüp görün, aktivistlerimiz var. Bular aktivistler troller. Bu adyny dogry goýun. Trollary troll diýmeliler. Bulun ähli oýnayan oýunlaryny biz ekranyň aňyrtynda öz aramyzda gürleşýär. Bu zatlar bilmezse nemämiz öyle neme de değil. Epetli ýaşapdyr. Bu topordady görüpdir. Onu siz bilen paylaşıp otursa, o dünya alk gidemde o taýda bu zatlar ulanyp biljek gel Halmurada. Şoň üçin men ekrana çykaryň üçin 3 ýyl mundan öň sagol ýöne bu sagolsuň aňyrtynda da men bir ýaşap ýörün düdügüm bardy, standardym bardy. Şo zatlar taşlap, sen bilen bolum Halmurada. Bu öwedini kim demetsek onu senden sormaly bolýar. Men işimi, güýjümi, gazancymı hemme taşlap, men gürletdirip oturdum boşuna.
Yo tapara veteran boşuna derler. Ödün aydı otina ana penta çıktık bolu hükümet bize penta tölen aktı. Tölen onu beren o ente beren. Pentiyamı da alır yurdu varsa başka ne mi diye. Onu sanırım yeme tapara yeme gülüşmekten hudaya ayırmasın ya da Türkmen yönü bir ağzı ülke yurttaşlar o hakikatten tapara ben kahiş edip ekrana çıkardım. Sen başından geçen ödün aytmadan kim aydıp berir. O rahatlıklarına geçti oladım. O ene 3 yıl yarım eyyam ene gece gündüz ene sizin önünüzde gelen geçenin bolondan bolcoktan yani edip bolur ne yurdu edip bolur hani bir topar yaşları ortaya çıkardık ene yurdu anırlığını alıp gitmeli. Bir ene galanda şol hazır şol taze Türkmenistan yurdu var. Gurmak ya düýbün tutmak. Ene galanda mene siz halk bolup etmeli diýip düşünýärsiň. Bizim ömürlük gelemde bu dünya taparağa doğru aýtdy. Gözümizin açıklygyny bilenjämizi, tejribemizi baştan geçirenmizi, akylmyzda baryny siz bilen paýlaşyp bir idili döwletin düýbün tutmak. Onu möre dil bilen tutmalarla iş bilen tutmalar. Her birimiz diýelim ähli watandaşlarymyz şu ýükün özüne ýetdik paýyny gerden alman başarmaly. Ya elini daşın aşağına koyman başarmaly. O ne dilmese biri hasan eder kadip ol öýündüğünü yorgan bürünt ýatsak bolsa hiç hasanın bolma. Şu halk yatansan kellesini kaldırmansan öz ykbalyny el bolansan ene 30 ýylda ene ýeten derejämiz ol ikisani diktator 5 ýyl oturmada hakkı yok, mümkinçiligi yok. Şu döwlet başyny eger halkymyz öz hakky hukugyny bilýän bolsa ýa-da talap edýän halkymyz bar bolsa ýok da. Ýöne gynansaň bizde başga halk ýok, düşüşü çykylgany halk bolup gözläp otyr. Bir begenýän adam dumlu duşdan indi ýaşlar gelip başlady. Herekete goşulýar. Ýurdun içini işläp berýär. Jaň edip durur. Gece günni näçe gowuljak, näme maslahat berýäňiz. Indi şo iş bir ýola gelip başlady. Tapara bizim şol 3 ýyl ýarym aýdyp oturandyk ol ýele öňsük gidenak adamlaryň gulagyny, kalbyna, ýüregine siňýär. Hemmesine bolmasa da belli bir bölegini. Sebäp adamlar 20-nji asyrda o orta asyr durmuşy bilen ýaşaty gelenek. Görüp otyrlardy. Ýöne şolarda şu ýok diýmäge entek, beset diýmäge erk ýok köpsüne ol başa gurun. Ýani sen ýüzleriniň de öňkü kardeşleň diýip aýdaýyn, sen elinde işlän adamlar. Men bilemek eger insap bar bolsa bir cennet gal olur. Şo sen diýen many haýyşyň olur ýerine ýetiremel, olaň borjy şonu etmek. Sebäp öz wagtynda sen şolary iş berdin, orun berdin, ynam berdin, şu zatlar biledelip. Inni olaram şu zatlar 30 ýyl geçdi, görüp otyrlar. Bu utanıdı değil. Hem mejetine de o aylık günlüğünü veriyordum. Yok, men özüm riske girip veriyordum böyle. Belli adam değil. Şona aýtjak bolýan. Ene bir adam kellesini etegine salyp şu döwürde siziň hemmäňize eýerlik eden, howasarlyk eden maşgalaňyza çörek beren niýetim ýalňyşmyň. Sebäp o 91-nji 92-nji ýyllarda ýurtdargany imitem ýok, işem ýok, pulum ýok, köpüs şeýle bollar. Demek şu da başarıp çıkmak. Yani şu döwre yankı mysline değil ya da şu döwre gözüňe getirende gatty kıyın ýagdaýdy. Yani geçti hiç kim nemetine dälle. Şo da ýeme diýjek bolýan adam tapara inni şol adamlar hiç bolmany hiçden geç ýaşy diýär-de. Hiç bolmany şu wagt bir özüni bir güýç gurup tapmalylar. O köpüsi ölüp gitdi. Ýeme Halmurat nekrologlaryň berdiler nokta. O Gelmurat ölersiň. O hemmekşem ölýär, menem ölerim bir gün. Ýöne adam tutjak adam ýok eken. Şona bil adyň tutjak türkmen ýok, türkmenine bular ýalak däp ýok eken biz bilmendir. Ölümdür o Gelmurat ýaşapdyr diýip ýonglar nekrolog gelýärler, onu bilen oklar. Doğru. Ýeme bilmedim de sen bu ýüzlenmäňden soňra Gelmurat diýen ertire çykarmykan? Onu eşitip amaradyn tawşyraýmady.
Korkut. Yok. Sagdymdyr. Tebebi eşdiýän ýaş hyzmatkarlar daşyny ýüşüripdir diýe. Met diýe, ýani men Dubaydan bir jaňa duwa etdi. Gelmurat diýdi. Ol garraja adama meňden ok diýip nemetdiler. Maşallah diýdim men. Ýöne o bayram diýip neme wady bir goýulanmyz, o bayram Uradow diýerler. O görüli şu Covid'de dünýäni täzeläpdir. Bunyň içinde Türkmen nälim bardy? Ya İsrafilov diýip bir wady. O da Peterburgda bir ýerlerde uniwersitetde zap kafedra zat bolup ýören. O da doňuz sesini çykaran o Tataram. Ana. Tapara. Sonra nemeden min ekonomikadan satın aldım bunu. Yani 24 maşin verip o hayal verip nemedim şeydim o ailenin nefsini çoğulur deyip o doktor navuk yani demedi derler. Tapara. O Başla sözüm böyle yanmıyor. Bay bo 2 saattan geçipdir her ikimiz. bu torolu halmara da men bu edip nemedim ulanıyor mu? İkimiz ana. Oturmalı olsa şu yerde oturmalı. Olya. Yağdadan kovu bağışlarsınız diyor. 2 tane yaşlı oturan yatlamağa da atkan. Onun için biz 4 saat 5 saatte oturubilecek. Öğrenciler. Bunlar yer söhbetleştiği. Sağ ol. Sapara gelen için. Yurttaşlar sizin sağ olun dinläniniz için özüňize gerek netijeni oturursyňyz, pikirlenersiňiz, netije çykararssyňyz diýen mende umyt bar. O sağ olun, görüşelim. O Halmurat sana da sağ ol. Men iyice yatman yolladım. Onu da çıkardım. Yok arası botin Sapara. 3 döwleti geçip geldim sen nemäňe. Bolya sağ ol Sapara. Bolya. Berkcan sağlığı arzu edeyim.